Devran, Nuri, Han, kakağınız bakıra, dil üstündenem, hat üstündenem, hiç yingden miras koymalıyıp aytmanır. Onsoň Türkmenin däw boyunça hemme zady körpe hany hoşraýdyk bolmamyka. Mene garşy däl ýaşuly. Aynäme. Kakam işlat yazmadyk, aýtmadyk bolsa, türkmençilige görä boluvermeli orada. Menem garşy däl. Onlar razy da hemmeňiz. Hawa rady. Hawa näme netije geldiňiz? Netije mi? Netije mene hemme zatyn ýüze önerdim. O näme üçin? Soramana ýüzüm ýok. Şey diýsene. Yüz gören cennet görmez ipdirler. Hädi men oglaň ýetişip gele. Sen soňala dedeň okmy? Edýän. Ondan berilen zat satynyp 5 manat pul edinerler oýnatgy. Sen näle adam he? Beýle sözleri diýmene näet diliň bar ýara? Ejem kakam diýrika heýbir gapsynan bardykmy? Eýtdik beýtik bahana etdik. Ýanky merkede hemme kişiň ýüzi bire terestiler. Oturanyň hemmesi diýenlerler. 7 ýyla görünmediler. Ölenden soňra zat paýlaşmana geldilermi kadip. Şu zatlardan soň men näet zat soraýyn? Hädi men çağılan ýetişer. Ana şonu görersiň. Şu gün barıp öz hakyň soramadyňa. Baýa ökünörsiň. Şeýle bir ökünörsiň. Şonda sen merkede ýadyň düşmez. Başlasam. Ay. Orlay. Nuri, ýaşular gitdilermi? Hawa gitdiler. Hawa näme netije geldiler? Bir derek netije geldiler. O näme diýdiň boldy? Jaý tutuşluğuna hana berýärler. Vay balaýtdyr begenäýdim. Näme begendim? Nämesine begendim? Hanım! Hanım! Hemme zadalmağa hak ýokdur. Kakamyň zady biziň hem zadymyz. Meňem zadym. Men düşünmedim. Han kakyň ýöremekden galan soňam. Ýekejegede gaşyn çyttyrman. Dünýeden ötüýünçe oň ýanyna bolup ähli hyzmatlaryny edennede. Onna bolmadyk hak sende ne edip bolýa? Ey! Var gümüň çek sanay! Inni senden akıl almalym o men. Hey senden maslahat soradymmy? Bu maslahatlar men tek zarurysyň. Ýöne sen maňa bir zat aýt. Kakyň senden razy bir boldumka? Han, adamlar azalanmasa bir salim diýijiň alay. Din jalmana wagt ýok. Kellide müň pikir wa. Näme üçin? Näme boldy? Dogonnam jaý bölmegim soraýarlar.
Hani ýa hiçdat gerek däldiler diýdiňa? Yan gerek däldiler. Inni gerek diýerler. Olar meni gaty gynandyrdylar. Olardan edil beýle da garaşmakdym. Nädip 7 ýyllap gapyňdan gelmän ýene-de bir dada tamaky bolup bolýar. Seret, sen özüň gowulýansyň. Men hemme zada goşulyp oturjak gel. Ýöne bölýän bolsalar böläýeli. Sebäbi biz sen qakyňa zat üçin sereden nälersiz? Esasy zat ol bizden razy. Men hem şeýle pikir etdim. Esasy zat ejem kakam razy etdik. Razylygyna öldürnen eşdik. Allah egnimizden masmasyn. Janymyza başymyzy dik kesip ýörsek, biz bulary aljagy mümkin ederiz. Gerek jaý bolsun. Bar çay demle.